Meňdär hökümli. Göňüller köşkünne hyýalyň hany ýöwlady hünkara meňdär hökümli. Aşyk şeker nalany, ýata talar lälany, ýerde beşer padşahy, Hudaýymyň halany, gamzan garakça salar talany. Kirpiň ok, gaşyň ýaýdyr çekimli. Gödülleriň waspyn esere kanna, elim agdy tamam jem bolat henne, tezan madyr bitenne, arzu mendim bar senne, adyň ruhuma düşdi o adan gitdi hende, Leyli sana kenidek, Züleyha bolsun benne, menim seniň derdiňden galyp erdim dermenne, bagdy biten gül şehreten, bulgur bakymly. Aşkyň ataşyny, taşyp sendidi. Zan polutdan bolsa dözmez bu közi, gonsa dilber bu közi, zıban geler her söze, görkün güneşi doğsa, ne san vardır yıllada, alma zinehtana, bükümüş yüde siyadilpin, surat kərdir dökümlü. Kumay oturuşlu, lasın turuşlu, kubeter topuklu, maral görüşlü, täze helal gaşlı, mergurit dişli, tağut kuşlu, yinatlı, dağut tavuşlu, teder o şeýgeli, käklik görüşli, toğun kuş tümarly, tarlan bakımly. Bağlanyban çyksaň, şiddeyi güldar, husnuň hyýalaty älimni ağlar, aşyk aýdar ey dildar, husny güne taý dildar, tapar hazyň sowabyn, her kim bir garyp gollar, mawtym uly seni görmedim dildar, bu jana taraly, köňlü ýakymly.